Aýdym söýgüli aýdymçymyz Türkmenistan Türkmen estrada sungatynyň koroly Bally Hajyýew Nigmatullah. Ýaşyň kämillige gelip düýş görüp ugransoň, söýgi diýip bir kesel bar. Hawa, söýgi keseli bile keselläňseň, gyzamygyň ampisilin bolsa dermany, ýene bir zadyňky bir zat bolsa, ä, söýgi bile keselleseň, muny aspirin içip, ampisilin urup aşyryp bolanok. Ejeň bişirýän un aşy peýda edenak. Diňe Söýgiň özi bile bejerilýär. Söýgi sowuklamak däl, aspirin içip açylar ýaly. Söýgi başy näme ol? Goşaý! Söýgini bilýänler goýuň aýsyn. Söýgi näme diýseň şokolad diýýär. Şokoladlar duşup görüp mergi kesel a ol. Söýgi bile kesellänler bu gün erte söýgi bile kesellejekler. Ol adam kysmatynda bar, edil bir gyzamyk ýaly, garamyk ýaly, ak goýun toýy ýaly bolmaly zat. Söýgi bile kesellemedik, eýsem ol ynsanam däldir. Güýçli, güýçsüz, ýokançly, ýokançsyz, gaty, pesräk söýgi bilen keselläp bilerler. Söýgi aslyýetinde näme? Meň şuny bilesim gelýär. Söýgä Şahsy soraglar, liçny waprosy. Diýen hudožnikler käbiri söýgini ullakan-ullakan dag gerişlerine, tolkunlara meňzedýärler. Hä, tüweleýlere, güllere meňzedýärler, küýzejiklere, oňa-muňa meňzedýärler. Men söýgini göz öňüme getirip bilemok. Dawaýyň, şu meseläni obşy bolup çözeliň häzir. Söýgi näme? Azajyk koridor ber diýen al. Çala bez powtor. Thank you. Ýok azal. Söýgi. Sen şatlykmy, gaýgymy hesret. Boldy. Perişdemiň ýa-da ýaradan senmi? Ýa bolmasa tozap ýatan tümlükde Asmany zemini döreden senmi? Ynsanyň kalbyny köz ýaly dörüp, kä oduny ölçerip, käte söndürip. Wah, şirinim diýip daglary ýaryp, Perhadyň bagtyny garaldan senmi? Mejnun yşk oduna tapman dermany, Şa! Ol düňle çöllerde çekdi armany. Selbini agladyp, aşyk Hemrany Saýadyň ýoluna ugradan senmi? Aşyk çyn ýürekden söýdi gülüni. Neçün ýalkamadyň bagtyň guluny? Meňlisinden aýryp, Magtymgulyny toba estagfuralla, toba estagfuralla, Meňlisinden aýryp Magtymgulyny öz gelnejesine är eden senmi? Goja bürgüt al asmanda pel-pellär, Geldi iki sany jugany golla. Soňunda şahyrymyz Kerimi aldap, Gaňňalyň oýunda emreden senmi? Meň bilmeýän zadym kän, doganlar. Meň bilmeýän zadym ýaman kän. Barmyka aýby? Kim köp bilmiş bolsa aýtsyn. Şu dünýede şatlyk köpmi ýa köpmi gaýgy? Dyzyma çöküp, çöküme düşüp, Ýalbarýan, söýgi, oturan ezizleri döreden senmi? Meň gözel dünýämi nur eden senmi? He-he-heý, söýgi, meni döreden senmi? Megerem söýgiň emblemasy biz bolmaly. Ýaşasyn söýgi, köýmesin! Solmasyn ysyny ýitirmesin söýgi. Da zdrastwuýt söýgi goý bagşymyzam söýgi hakynda aýdym aýtsyn. Bagşy gel şu gün ikimiz aýdym aýdaly gel aýdym aýdaly meň oglanlykdaky duýgym hakynda bagşy Gel şu gün ikimiz aýdym aýdaly meň lälijek söýgim hakynda. Bagşy. Gel ikimiz aýdym aýdaly, Otuna ýetmän ak kepen gaýgym hakynda. Bagşy, Bally jan, sadagaň bolaýyn, şu gün gaýgy hakynda aýdym aýtmaly. Gel aýdym aýdaly, söýgi hakynda. Bagşymyz Bally mydama, mydama, mydama aýdym aýtsyn. Diňe, diňe, diňe söýgi hakynda Bally hajy aýdym aýdýar. Söýgi hakynda. Hä? Bagyşly. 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 Aýdýan şeker üç sany şäherden oba gidýän ostanowkada durlar diýýär, benzinem gowy boldular. Eý, bratoklar, gün sažat etdi-eý. Dawaý bir taşkynyň hata aşalyň-eý. Oý, mamaş ýaman bispokoýt edýändir-ow diýip. Aýallaryň köne 24 gelýär-de kireli şeýdip. Şeýle bir ýaşuly Weljan aňany mesligini oklap, bagana seredip, şaha taşlap doňup gelýär-de. Aýgabatlaryň elini-aýagyny galdyryp saklady. Oý, bratok, şofur jan, beň çekendir öýtme, özümiz bir şahandaz oglanlar Oguz hanyň nesli biz. Ýaman şahandaz, hawa, la ýanymdakam Oguz hanyň inisi Ustalynyň jigisi Gyýçaň oguldy. Hikirt-de hikirt, hikirt-de hikirt. Agam şaýsynyň gürrüňi ýok, palta däle taşlady. Aý kürsäp girdiler maşyna hikirdeşip. Agam jan arkaýyn basyber. Üçimizem mündük. Ýaşulyň gahary gelýär diýýär. Basdyrjak bolsaň ikiň bir yza geç diýýär. Enesiniň üçden öňüne minen eken. Aý bir daýza goňşusyndan haýyş edýär diýýär. Gyýw, Aýjemal! Maňa-da kömek ed-ä, dogan, uly il söwda edýär, men nädeýin diýip. Ilde ýok zady bazara çykar, waý, dogan, ilde ýok diýme, pejanyň gapdalynda birine üstüne bedirip basylgy samolýodam barmyş diýip. Ilde ýok zat bar, näme üçin o ogluň Owgana geýip giden boltly, zaklýopkaly botinkasyny çykaraýarlar diýip. Aý, şu boltly botinka guýruk ýagy baryny çalyp çykardy diýýär baýa. Nädeýin indi diýip. Indi satyjyny eliňe al, alyjyny. Ile pylança diýýän bol, sen bolaňsoň pylança beräýerini bäriräk aýt. Alyjy kryşa bolsa alardy. Aý, alyjyny ele alan bolşy diýýär pahyryň. Aý, gelin geçip bu tozan basyp gitdi, şol perejesi-de süpürip otyr diýýär görgüli. Boltly botinkada ýüzüň görnüp duran boldy diýýär. Aý, sany benden oýan geldi. Şöme şükür kamar soýun-da diýen. Hawa janym kamar soý. Biziň tirämizem kamar soý welin, soňky döwür azajyk nikamar soýda. Uly kamar soýy boldy-da biz bir nikamar soýra. Kamerýanyň nazadyny. Nämejik satýaň daýza? Botinka satýan janym, botinka. Näden diýýäň botinkany? Janym diýýän ýerime 180 müň bol sen bolsaň 18 müňe beräýer. Ýaman jypdapdyr-da. Hidaýat etjek bolýar diýýär. Beň jedenlerem prikol tutýar ýaly. Laýla, 18 müň diýýäň ol dokuz müňe bermezmiň diýýär. Bererin janym, näme bermän. Haýsy taýyn aljak, çepinmi ýa sagyny? Agladýan meni çekip öz hususy dükanyna bir ýylda çekipdi-de aglamaga orun tapman dur. Bahana gözleýär diýdi. Aý şo wagtlar meň ejem ýaly bir görgüli geldi diýe çekirtge ýaly bolup galyp. Nememi janym, siňek dermanyň ýokmy? Ýaňky bir zerledi ugrady diýe. Näme daýza siňegiňiz ýaranokmy? Onda näme, uly hormat bilen bagşynyň uly bagşymyza gezek bereliň. Goý, ol Döwletjanyň haýyşyny kanagatlandyrsyn.